Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. 40 dördülenji ady, Er-Rakyb Jelle Jelaluh. Er-Rakybyň manasy Huwel Alimul Hafiz. Bir Hudaý ki hem bilýä, hem nezareger, habardar bolup dur. Hudaý Taala ýatmaýa. Hudaý Taala gafil bolmaýa. Hudaý Taala hemişe hazer o nazer, gawy eden işiňde bilip dur, teleke eden işiňde bilip dur. Er-Rakyb Hudaý Taala nezare edip seni kontrol edip dur musulman dogan. Içiň daşyň Hudaý Taalaň ýanynda deň. Kiçjik olakon Hudaý Tagalaň ýanynda deň. Hiç bir mahluk Hudaý Tagalaň mugabelinde Hudaý Tagaladan perde, perdäň aňyrsynda basyrgyly däl. Sen şu mahal hemişe bile, gije-gündiz bile ýaşap beren zenanaňdan bygadarha müňlerçe fikri zenanaňdan basyrmaýaňmy? Ýa dosuňdan basyrmaýaňmy? Fikriňi okyp bilenak. Emmä Hudaý Tagala näme diýýär Kuranda? Innallaha kana aleýkum rakyba. Hudaý Tagala sizden habardardyr. Hudaý Tagala hazyr o nazyr Fikriňi okyp durandyr. Ýa Isa aleýhissalam Hudaý Tagalak näme diýýär? Felemmä tewaffeýteni kunte enter rakybe aleýhim. Eý bar Hudaýa, zamanyda meni sen dünýäden ötdürdiň, meni gögüňe çykardyň, sen özüň olara hazer-u nazer etdiň, özüň olara nezareger etdiň, özüň olary kontrol edip dutdyň. Näjele zendigimize getirmeli Hudaý Tagalaň Er-Rakyp diýen adyny? Ýagny, Hudaý Tagalaň Er-Rakyp diýen ady bilen musulman doganlar ýaşajak bolsak, hisse muragabet özümizde bolmaly. Ýagny, Allah Tagala meni nazara alyp dur. Kalbymdäkini-de bilýär, daşymdäkini-de bilýär. Her ýagdaýda bolaýyn, her mekanda bolaýyn, her zamanda bolaýyn, Hudaý tarapyndan namehsus men kontrol edilip dun, ýadyňda bolmaly şi. Eý şu mahal ýolda kontroly namehsus bar diýlende nagadar riaýat edýäň kanuny maşyn süreňde. Ýa bir mekanda durbini medar beste bar diýlende başjak gadamyň nagadar gözläp basýaň. Döwerek daşyňdäki zatlaryň hemmesi Hudaý Tagalaň durbini seni kontrol edip dur musulman doganlar. Kyýamatda ýa peýdaňa şahet boljak, ýa-da seň eleýhiňe şahet boljak. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi wesellemden sahabalar sorapdyr, Eý Resuly Ekrem, nefsimiz näjire arassalaýly? Näjire tezkiýe edeýli? Ulakan gürrüň ha. Pygamberimiz aýdypdyr, En ýa'leme ennallaha ma'ahu haýsu kan. Bir adam ike, nirede bolsa Hudaý Taala şony bilýänligi, şoňa etigady bolsa, nefsini arassalan adam şo diýdi. Öýde-de bolsaň, jemde-de bolsaň, halwetde-de bolsaň, düzde-de bolsaň, ýedi gat ýeriň aşagynda, derýaň içinde, gögüňde, nirede bolsaň, Hudaý Taala sen bilen bile. Şuňa etigadyň bolsa, sen tezkiýe nefse ýetýäň musulman dogan. Seniň hisse muragabet ihsan derejä ýetirýär seni. Hata etseň, e, Hudaý görüp dur, utanýaň, hata barmaýaň. Ýagşylyk etjek bolsaň, Hudaý bilip dur, begenýäň, şowk bilen, höwes bilen etýäň musulman dogan. Ulemalar näme diýýär? Efzalut taat muragabetullahi alad-dawami we fi kullil awqat. Behterin ybadat Hudaý Tagalany hazyr we nazyr bilmek. Hemişe we hemme wagtlarda. Hâzihil murakabe miftahu kulli haýr. Her bir haýryň açary. Daşyňy-da dogurlaýar. Eger hisse muragabet sende gelse, ýagny hisse muragabet näme boldy? Hudaý Taala Er-Rakyp bolan Hudaý Taala hemme zadyny bilip dur, görüp dur. Daşyňda dogralýar, içiňde dogralýar musulman dogan. Hatda ulemalar näme diýýär? Ebu Hafs diýen ulema Birnäçe adamy döwereňe üýşürip-de, olara gürrüň bermäne otursaň, öwünçä özüňe, kalbyňa gürrüň bereý adam diýýär. Aý, birnäçe adam döweregime üýşüp otyr diýip-de, oňa megrur bolama, o seni allamasyn. Şony adamlar zahyryň görýändir. Adamlar zahyryň bilen gyzawet etýändir. Emme Hudaý içiňi bilip durandyr. Içiňde näme fikriň bar, näme hedefiň bar, aýa yhlas barmy, aýa başga zat barmy? Biz musulman dogan, hemişe Elimiz, aýagymyz, gözümiz, gulagymyz rakyp bolaýly, kontrol edip duraýly. Hudaý Taala gözläp durandyr, Hudaý Taala bilip durandyr, Hudaý Taala hazyr we nazyrdyr diýip-de, hemişe ýadymyza düşüp duraýly. Hawasyndan haýsy adam Hudaý Taalaň Ýa Rakyp diýen adyny, Ýa Rakyp, Ýa Rakyp diýip Hudaý Taalaň Rakyp diýen adyny günde ýedi gezek okysa we hanabadasyna öýüne, mal-garasyna üflese, Hudaý Taala hanabadasyny, mal-garasyny, tamamy zatlaryny afet-beladan saklar diýip, öwlüýalar şeý diýip aýtýar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna. hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.